Hazır gençligimde rakal özmen özü bala şahaga da bärine jakşy boldy. Menin ismim Särsenbaýewa Mereke, Borjan kızı. Pawladar oblasy, Kiminger awlundan bolar. Bankrotluğa berilip 300 000 özüm köp bala anamyň go. Jumuşga çıga almaýys, çöl almay galdy. Bäri jakşy kaşymyş jasap jatyrmyn. Men jaris bolgan 8 aýdan keyin neler bäri açyldy. Jakşy bir netkene kömek aldym. Aha mende hiç kimde jok, maşinada jok. Sizlerden kömekleriniz arkaly bu bankrotluğa barlygyny alyp, çok rahmat etdiňiz. Korkpay bankrotluğa berilip bolar. Hazır gençligimde rakal özmen özü bala şahaga da bärine jakşy boldy. Arisler açyldy. Şurtlar barlygy açyk.